Yurdumynyň çağır künjünde ýaýwanlandyrylan sport bäýteşikleri gadakly duşlardan ibaret boldy. Sportyň durly gönüşleri boýunça geçirilen ýarışlara durly ýaşdaky turgunlar işden gatnaşdylar. Lewap vilayatynyň Türkmenawa şäherine Türkmenistanyň beden terbiýe we sport baradaky döwlet komiteti we Milli Adaty Karate Federasiýasy tarapyndan ýurdumyň açyk we vilayatyň 23-nji açyk çempionaty geçirildi. Yurdumyň açyk çempionatyna 18 topordan 92 turgan, vilayatyň açyk çempionatyna bolsa 19 topora wekilçilik edýän 209 turgan gatnaşdy. Meýerim şäher ýurdumyzda häzirki wagtda günnägoriň bu başa-baş sewiş motorynyň meşgullygy we muşdoklarynyň sany barhartýa. Turganlaryň öz öwrenen sport enliklerine eýerip ezberlik bilen ýeňişe ymtylýanlygy geljekki has uly ýarışlara tarap ädilen aýgytly adamlardan gorkadýar. Çekilişli yarışlarda ezber karateçiler aýratyn tapadlanyp öňe saýlanýarlar. Ökde turganlar ýokary netijelere eýe bolup baýrakly ornlara nasip bolýarlar.